تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. Müminler Hudaýa mulagat eten günlerinde şolaryň fiýligi Hudaý tarapyndan bolan salamdyr. Allah tebarek we taala şolar üçin beýik sowaplarny we fiýligli nygmatlaryny teýýar etip goýandyr. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Ey Peygamber, tahqiq biz seni iýerdik, şahid edip we beşaret berýän edip we gorkudýan edip. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. O Hudaýyň emri bilen Hudaýyň tarafyna çagyrýan edip, we roşan çyrag edip iýerdik. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. O müminlere beşaret bergil. Tahqiq şolar üçin Huda tarafyndan uly sowap we uly fazly kerem bardyr diýip. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Ve kafirlere ve münafıklara muti bolma, ve şolaryň eziyet azaryna ähmiýet berme. Ve Hudaýa tewekkül et. Ve Huda kafidir, vekil bolup hemme işlerde. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. Ey müminler, wagtyke siz mümin hatynlaryny nikahlap alsaňyz, ondan soň şolaryny talak etseňiz, şolar bilen hem hap bolmany, ýani şolar bilen jima etmäni. Pes şu suratda siz üçin hatynlarga iddet lazım däldir. Siz şonu sanap oturar ýani. Pes şolarga, ýani talak edilen hatynlarga bir az zat berin we awadan formunda talak edin. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Ey Peygamber, tahqiq biz sana halal etdik. Ol bir hatynlaryny ki mehrlerini berip tasarrufuňa geçiripdiň. Bu ol gyrnaklaryny halal etdik ki Allah tebarek we taala sana mal ganimetten ata etdi. We halal etdik. Däden dogonlarynyň gyzlaryny we däden ayal dogonlarynyň gyzlaryny we daýyň gyzlaryny we daýdan gyzlaryny kesiz bilen hicret etipdiler. We ol bir mümin hatyny da sana halal etdik ki özüni peýgamberge hebe etip beripdi. Eger peýgamber da şonu nikahlap almak istese, bu zat ýani özüni hebe etmek dogry bolmagy sana hasdyr, müminlere dogry däldir. Tahqiq biz bilýär, muqarrar eden zadymyzy müminlerge hatynlaryň barasynda we özleri malik bolan gyrnaklaryňyzyň barasynda. Ol hebe etip berende sana dogry bolýanlygy ta sana heraç we meşaqqat bolmasyn diýip we Allah tebarek we taala gafur